Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Ýyllarlaryň zihin bäsärçiligini gepleşigimiziň 14-nji sany siziň bilen. Gepleşigimiziň bu gezeki sany Aşgabat Medeni Dinjaş merkezinde meşhur A Kepleri video studio tarapyndan ýazgy edilýär. Gepleşigimiziň bu gezeki sanynyň mehmanlary bolsa Türkmen Aýdym Saatsyny öz bolşuly ýolda ödüp giden meşhur bagşy Nur Muhammed Meredowyň şägirdleri Rahman Hudaýberdiýew hemde ogly Didar Muhammed Meredow. Rahman, Didar Muhammed, gepleşikde hoş gördük. Sağ olun, sağ olun. Mehman tomaşaçylar, ilki bilen mehmanlarymyz hakynda gysgaça maglumaty siziň dikkatyňize ýetirmekçi. Rahman Hudaýberdiýew 1990-njy ýylyň aprel aýynyň 20-ine Akbuda etrawynyň Bereket owasyna dogulýar. Maşalada jemi 4 dogun, bir gyzy 3 ogul, maşalada öýdi 3-nji çagy. 2006-njy ýylda 11-nji mektebi tamamlaýar. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutuny 2012-nji ýylda girýär, 2017-nji ýylda da şol institut tamamlaýar. Maşallah, iki ogly bar. Didar Muhammed Meredow 1998-nji ýylyň may aýynyň 30-syny Aşgabat şäherinde dogulýar. Maşallah da jemi 3 dogun, iki oglan bir gyz, öýdi ulusy 2016-njy ýylda 42-nji mektebi tamamlaýar. Bu mehmanlarymyz hakynda gysgaça maglumat boldy. İlki bilen sunugat älemine Aýdym Saatda gelişiňiz hakynda gysgaça maglumaty siziň özüňizden dinlemekçi. Rahman, Aýdyma haçan başladyňyz? Şu Aýdym aýdyp başlap 1-nji 97-nji ýylda ilkinji gedek ýa-ni türkmen toýuny Aýdym aýdyp gördüm. 7 ýaşyňyzda. Nerede toy? Owamyzda. Bizim owamyz Rahman men owadoşum Akbuda etran Bereket owasy halka arasynda Sekir PMK diýip tanalýar. Atyk owa. Ýa-ni halifam Nur Muhammed Meredow. Bizim owamyzda köprek gelýärdi. Bizim owamyzda ýa-ni şo taýda ýa-ni owamyzyň oglanlary şo taýda halifam bilen herimiz ýa-ni bir kupletden Aýdym aýtdyrdy. Şeýle özüm son ýaly täsin duýgu bolmaýçy. Haýt Aýdym aýtdyňyz o wagt, ýadamda tutuşýam 7 ýaşyňyzda. Jemileni aýdypdyk. Jemile. Ýok. O dämi? Ya yereninde bolman yerin gaýman. O şol Aýdym aýdypdyk, onuň anorany aýdypdyk. Tuğla. Soň haçan Nur Muhammed Meredow size ak pata berdi? Ya 2007-nji ýylda Nur Muhammed Meredow halifamyň öýüne bardyk. Şonu taýda oglanlar bärde dostumyz äkidip şolaň öýüne. Gowançly bir dostumyz bar, hem agamyz hem dostumyz diýişir. Aý şoňdan ýa öýüne bardyk. Ana şonu Rahman Hudaýberdiýew diýip täze şäherden çykypdyrlar Nurlar. Gowançly diýip kim käw diýip. Men ýüzüme heret diýen duýdular. Ana şu jaş oglanmy da diýip ýa-ni gowançly. Tuğalını. Ayağın konudan. Ananı bir Aýdym aýdyp berdi-de. Ay meni turuşuma ben zowladyp başladım da. Ayağın alzyradym, meni ýa-ni şu halifany görüp begenjime ýa-da turup aýdyp berdim da. Ay tuğalama diýdim mara de. Eýem ýüzi ýyrtylypdyr diýdi şonu. Aýyny şonu ýa-ni bile diýet. Aýdym aýdalyp ýa halifadan soradyk. Olay şonda diýdi. İnşallah nisip bolsa diýdi. Şonda 2007-nji ýylda söz beripdi. Onuň birinji bile aýdan Aýdymyz diýet. Şu 2008-nji ýylda çykdy da. Näme Aýdym? Merjenim diýip. Şolay. Onuň 2009-njy ýylda da ikinji Aýdymyz çykdy diýet. Olan Leyli de Aýdym hadi. Şol döwürler Aýdymlary kim işläp berýärdi? Sözler kiminki, sady kiminki? Ýa-ni şu birinji Aýdymyzy sözüni Islam Süleymanov işledi. Heňini zadyny onuň ýa-ni sadyny Koli Ýakymow işläpdi. Golsam şonu goýupdyk bile. İkinji Aýdymyňyzy? İkinji Aýdymyzy ýa-ni heňinem şu Islam tapdy, ýa-ni sadyny döwlet täşlip işläpdi. Sözlerinem şu Islam diýen bolan. Dogrymy? O sözüni Islam Süleymanov işledi. Ýa-ni sadyny döwlet täşlip işläpdi. Dol derejeli toýlara haçan gidip başladyňyz? Onuň ýa 2001-nji Aýdymyz çykany 2008-de men özüm
toy soğuk başladım. Öz başta. Öz başta. O. 2007-nji ýylda da adediyat bolan ýa esas 2008-nji ýylda şo köprak toýa öz başlaky da uğradım da. Ýergelene ýatlatsam, mehriban tomaşaçylar, ýan ýakynna Akepler video studiýasy bilen bilelikde Halipa başy Nur Muhammed Meredow hakynda bir ýatlama filmi işledik. Ne bilemok, bir gepleşik şo ýatlama film ýaýlyma berilenden soň çykarmy ýa öň çykarmy, şol ýatlama filmini Nur Muhammed Halipa mehriban käbetinden hem ýakymly ýatlamalarny ýazgy edip Didar Muhammedem bardy. Diýjek bolýanam şol Halipaň käbeti esas şäherler hökmünde biraz hinagdady, biram eldar agdatdy. Elbette adamın hem yüreğine galyandır. Onun hem bundan beylem işimiz üstünlük. Sağ ol. Didar Muhammed, ay sana tuğulama kakan ulu miras koyup gidipdir. Acayip aydımları var. O ödborçlu yolu var. Aydımsada elbette kakan aydımları iterk verenler, doğru mu? Kakan aydımlar bilen. Haçan hınlenip başladın, haçan aydım aydıp başladın? Mene aydıma 2011-nji ýylda başladım. Kakam aýyrlansoň, ondan soň aýdyp başladım da. Kakam özü bakarken howaslandyran okdum, aýtdyran okdum. Ondan näme özüňiz howas edýän bolsaňyz, şol işiňizden bolarsyňyz, oparsynız. Ondan ejeňiz kakamyzy özüňiz eklersiňiz zatdy. Yani aýdym aýtdyran okdy, görüljüň özü ýerden toy, akşam toy. Tiýaby şo kärin agyrdygyny bilýär. Çağalaryna da şonu islemedi, doğru. Ken onu howaslandyryp zat etmedi, ýöne aýyrlansoň maňlaýda onu aýdyma şey başladyk bilen. Kakam aýdymlar bilen dowam edýäs. Indi özüň hem täze aýdymlary işlemek gözüňde tutýanmy? Barmy işlän aýdymlaryny? Hawa nesip barsa täze aýdymlarym işlä. Ýöne edişmada kakam aýdymlar bilen. Tuğulama. Ölümlik soran okmy? Niyetimde yok. İntek niyetimde yok. Tuğulama. Bar mı öyle gözünü tutyanım? Bar diýdim bolýar. Yo bar diýdim bolýar, yok diýdim bolýar diýme täýäbi. Tomaşa edip otyrlar da. Gıydlar. Benim yaş oğlun, oğlan. Ay bardırlaşma. Bar mı? Badır. Umman söýgü diýilýän bar mı, yok mu? Bar. Bar. Tuğulama. Önem berem, balıklı gurulmanın için köp sağ olun. Yergelerine ýatlasam, ilkülene sizden etçek haýyşym, gepleşikde arkayın erkin oturun, täýäbi mihmanlaryň köpsi nämeden gorkýar? Gepleşik taýin bolup, YouTube kanalyna goýulýar, internet ulgamyna goýulýar, onun tomaşaçylardan geljek negativ erwe tesbirlerden gorkýarlar. Şoň üçin hem gelmekden gorkýarlar, gelmekden çekinýärler. Türkmen halky aýdýar, il agdyny ýygyp bolmaz, çelek agdyny bogup bolmaz diýär. Aýaly, perişte ýaly adam bolanda da hökman bir kemçilik taparlar. Şoň üçin arkayın erkin gatnaşmaly, öz pikiriňizi aýtmaly. Bu soraga bilmedim diýip çekinmeliler. Bilmänim bilen seni suwda çekjek ýok, ýa bilmänim bilen hökman biläýmeli soraglarym däl, gepleşikde taýýarlanýan soralan köpsün mene ödüm taýýarlandy görýän, taýýarlandy bilýän. Şoň üçin hiç çekinmeliler, utanmalylar. Käbir aýdymçylarymyz bar. Gepleşige gelmekden boyun gaçyrýarlar da. Yani menem her gedegem tomaşaçylar ýatda diýen täýäbi YouTube'da da, Instagram'da da maňa ýadyýarlar. Agam plan aýdymçyny çağıryp beräň, şol aýdymçynam gepleşiňizde göräýärler. Elbetde aýdymçylar men isläp çağıramok. Tomaşaçylar ýadýar, diýmek şol aýdymçylaryň muşdoklar ýadýarlar. Muşdoklar haýyş edenden soň menem aýdymçylary ýututýan. Olar gepleşige gelmekden boyun towlaýarlar. Diýmek olar men çağırymyny kabul eden oklar diýip düşünmeliler. Muşdoklarynyň çağırlyklaryny kabul eden ok. Muşdoklarynyň haýyşyny kanagatlandyran ok. Muşdoklar haýyş edenden soň men olary çağırýan. Eger muşdoklar haýyş etmede men özümden isläp çağıramak da şonu aýdatym belýär. Ondan soň ýene de hormat tomaşaçylar gepleşige planyny çağıraýyn diýmän, siziň diýen aýdymçylaryňa çağıryp gördüm, geljek däl diýdiler. 2-nji, 3-nji gedegem ýöne gaýta haýyş edip durmaga men yüzüm çatanok diýip şunça ýatdatdym men gepleşiklerde. Şonu da şoň ýaly ýatladymda da agam gepleşige planyny çağıraýda diýip ýadýanlar size sözüm ýok.
Size töydüm yok. Canına sağ olsun. Arada bir halipa aydımçılarımdan biri näme üçin bergenin gepleşigine gatnaşmadın diýdi. Maslahat bermediler diýip jogap berýärmiş. Maslahat berip bermediler bergenin gepleşigi Comedy Club'daki USB toporunyň gepleşigi däl. Сегодняшний праздник тоже будет, к сожалению, омрачен. В Comedy Club, надеюсь, в последний раз, запрещенная на всех телеканалах группа USB на сцене Comedy Club. Qadağın edilen gepleşik däl. Hudaýa şükür, erkin adat döwletimiz bar. Şoň üçin arkayn gorkman, çekinmän gelmeli, muşdoklaň haýyşyny kanagatlandyrmaly, özüňiziň zehiniňizi görkezmeli. Hökman bu ýerde aýdymçylaryň zehinini barlamak däl maksadymyz. Maksadymyz tomaşaçylaryň şatlygyny artdyrmak, tomaşaçylara diňç bermek, aýdymçylaryň ajaýyp aýdymlaryny ýetirmek, gyzykly soraglary ýetirmek, o soraglary bilmek diýip mihmanlary näme etmeliler? Tanqidlemeliler. Mihmanlar esasy aýdymçylar, şoň üçin olaryň aýdyşyna baha bermeli. Her türlü mowduklardan berilýän soralara jogap berişine baha bermeliler. Ýene bir ýatly çykladym. Android telefon ulanýanlar üçin bir täzelik bar. Öňüme ýatladypdym. Play Market'te Yıldız diýip bir goşunly bar. Prilajiýany ýani goşunly diýip terjime edýärse, Yıldız diýen goşunly bar. Şol Yıldız diýen goşunly öz türkmen oglanymy tarapyndan işlem tüdüldi, ýöredilýär. Türkmen Yıldızlarynyň ähli täzeliklerini olar ýerlap durlar. Şol Yıldız goşunna da goýýarlar. Şoň üçin türkmen Yıldızlarymyň täzeliklerini ilk bolup göreýän diýseniz, Yıldız goşunlyny ýükläp alyň. O bir elbette häzirlikçe Play Market'te var. Yani Android telefon ulanýanlar üçin var. Haqqarama iPhone ulanýanlar üçin ýok, taýdan üçin iPhone ulanýanlar özüňizden görüm. Ona näme? Taýyn berseňiz gepleşiň, birinji tapganda başlaýaly. Gıyılın içini, oğrim bakar gözlerim, kıyılgıncağının içini, öptüm nediklerlerin, kim şalaca yıllardan, gelirimi dinledi, gelsene dinle yarım, gelsene dinle yarım. Deydim ediydim, 16 yaştaydı, kaban yan bolyan divana. Deydim ediydim, 16 yaştaydı, kaban yan bolyan divana. Gülle gülle aylıydı gülle, uşuşu edin kelle. Nereden bolar canı her bir sözlerin, emay bilen bakar kara gözlerin. Nereden bolar canı her bir sözlerin, emay bilen bakar kara gözlerin. Deydim ediydim, 16 yaştaydı, kaban yan bolyan divana. Deydim ediydim, 16 yaştaydı, kaban yan bolyan divana. Gülle gülle ayrı gülle, duşuşunu edin kelle. Sağ ola. Akçaydığını gençler, büyüklerin kolum tarih, aşk aklımda kalmasın, sevginin cumarları. Genç alaca yıllardan, gelirimi dinledin, gelsene dinle yarım. Gelsene dinle yarım. Deydim ediydim, 16 yaştaydı, kaban yan bolyan divana.
edin diller Gülle gülle ayrı güller Doşaşı edin diller Mehriban tomoşaçylar, siz ýyllarlaryň zehin bäsleşigi atly gepleşigimizin 14-nji sanına tomoşa diýäňiz. Biz birinji tapyrymyzda başlaýas. Mehmanlarymyz Rahman Hudaýberdiýew bilen Didar Muhammed Meredow. Birinji tapyr jemi 3 soradan ibaret. Her haýtyňyzda soralaryň 4 variant jogaplary bar. Haýtym bir dogry. Kömeklerimiz var internet ulgamyny. Ya men internet ulgamdaky dostlarymdan, Instagramdaky dostlarymdan göni ýaýlama çykyp sorag berip bilýäňiz. Ya da özüňiziň internet ulgamyny tapagy ýok. Instagram bolsun, imo bolsun, Facebook bolsun, haýdym sosial ulgamlardaky dostlarymyzdan sorap bilýäňiz. Kimdir birine jaň edip bere bilýäňiz, hemem alparjyn kömegini ulan bilýäňiz. Birek arkan kömek edip bilýäňiz. Başladyk. 1040-njy ýylda Seljuk begiň agtyklary Dogonlar Çağrı Begin we Togrul Begin başdonluğundaky Oğul Türkmen goşunlary Sultan Masud'un goşununy uly ýeňlişe tedewar edýärler. Şol ýeňlişe tedewar bolan Masud Haýty döwletiň sultany bolupdyr. A. Abbaslylar, D. Gaznawlylar, C. Emewiler, D. Sefewiler. Yalnız matam hormatly prezidentimiň Türkmenistan Beýik İpek ýoly ýüregi kitabyny okudum. Şonu okamda ýa-ni B. Gaznawlylar diýip geçýär. Onda jogabym B variant, dogrymy? Gaznawlylar. Owa, men Sultan Masud Gaznawlylar döwletiň sultany bolupdyr, şeýlemi? Owa. Birinji tapyryň birinji sowalyny Rahman Hudaýberdiýew siz bilmegi başarmadyňyz. Jogap näme dogry diýsem, siz alalaşmarsyňyz, hakykatdan kitapda şeýle. B. Gaznawlylar. Birinji tapyryň birinji sowaly Didar Muhammed siz üçin şeýle. Milli lukmançylygyň düýbüni tutuju hökmünde kimin ady agdalýar? 4 variant berilýär. Abu Ali ibn Sina, B. Ali ibn Sahl Rabban, C. Seyyid Asmail Gurgunli, D. İbn Musa. Milli lukmançylyk diýilende näme gözüňe tutýan? Türkmeniň lukmançylygy gözüňe tutulýar. Şoň üçin birazjyk itergi bereýin. Şu alimlerin atlaryny ülfer. Haýty Türkmeniň bir adyna mahsusrak atly. Milli lukmançylygyň düýbüni tutujy. A. Abu Ali ibn Sina, B. Ali ibn Sahl Rabban, C. Seyyid Asmail Gurgunli, D. İbn Musa. Gön jogap berýän. Gön jogap berä. Abu Ali ibn Sina. Näme üçin B diýdim? Okudum bir ýerde. Nerede okudun? Banitsada. Hatda galada be. Owa. Milli lukmançylygyň düýbüni tutujy İbn Sina my? Sen pikirinçe. Ben. Son gowar ýani ýa-da lukman bolma. Lukman bolmagy görýärmi? Son gowar ýani iň Çağırdan höwesini mamladı. Söyleme. Wy şu Türkmeniň adyna mahsus Seyyid İsmail Gurgunli bir hilgabat gelýär. Çe variant gabat gelýärmi? Şeýle variantdan gabat gelýär. Onu İbn Sina'na aýranda çe variant aýlýarmy? Seyyid İsmail Gurgunliň aýlýarmy? Owa. Didar Muhammed birinji tapyryň birinji sowalyny senem bilmek başardyň. Hakykatdan milli lukmançylygyň düýbüni tutuju hökmünde Seyyid İsmail Gurgunliň ady agdalyp geçilýär. Dowam edýär. Birinji tapyryň ikinji sowaly Rahman Hudaýberdiýew siz üçin şeýle. Çowdur başy 1884-nji ýylda Sumborun boyundaky Ýeýdek owatyna dogulupdyr. Özi Ýomut tiretiniň düýeji taýpatynyň Ýeýdek urugundan. Ol dogo kemis bolupdyr. Haýdym bolsa bir agdaty kemis bolupdyr, dogo bitdi. Dogo bitdi näme eken şol? A. Kör, B. Ker, C. Lal, D. Asmad. Çowdur başy dogo ýa kör bolupdyr, ýa ker bolupdyr, ýa lal bolupdyr, ýa-da asmad bolupdyr. Bir maglumat Uspensk bilen Belyaýewiň Türkmen Taýy diýen kitabynda bar. Näme kör? Nödüm pikirlenip gör da çowdur başy. Bagşy adam.
Doğa kör, ya doğa ker, ya doğa lal, ya da doğa ısmaz. Haysi doğru bolup biler. Kör bolup biler. Kör bolup biler. Sebebi yankı asmal bolsa Çalı bilmez. Çalı bilmez. Doğru. Men şeyle fikirlenýän. Onu ker bolsa da yankı dinlemeli, üsluk gerek, zat gerek. Yani kör bolsa, lal bolsa da ne hinglenmeli aýtmaýdy. Doğru. Kör mü? Doğru. Birinci tapırın ikinci tovan bilme başardım. Çoğdur başı doğa kör bolupdyr. Didar Muhammed siz üçin bolsa video soraw. Tuğlama tomaşaçylarymyz işden gatnaşýarlar. Video soraw iberipdir. Bir tomaşaçymyz. Öňsepdiňden. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Muhammed Murat Orazow. Meniň ýyldızlarym zihin we seşigaty gepleşigine gatnaşyjylara berjek sowalym. Orta mektepde okuyan okuwçy bilim alýan döwründe şularyň haýsyny öz başlap iş hökmünde yazmaýar. A. Annotasiya, B. Dissertasiya, Ç. Sin, D. Düzme. Ne pikirlenip göre düzme ýazylýar. Yo, Düzme ýazylýar. Sin galy, annotasiya galy, dissertasiya galy. Orta mektebiň okuwçysy. Şolaryň haýsyny ýazmaýan öýdýän. Şolaryň üçüne bile bakda. Üçüne mi lan? Ne mesela bu oğlum sana aýdyp, Didar Muhammed planlady okak gel. Şoňa da sin ýazyp bilýär. Doğru ýerek. Sin. Birinci ikinci ne var da? Annotasiya bilen dissertasiya. Sine maýer, ýara annotasiya ýa-da dissertasiya. Dissertasiya diýenler diýen, dogrymy? Hanonda doğru jogap dinläli. Doğru cevap B. Dissertasiya. Berekellah Didar Muhammed, bilme başardın. Billi. Birinci tapyryň üçüncü sowaly. Yani birinci tapyryň soňky sowaly bolýar. Rahman Hudaýberdiýew siz üçin şeýler. Nadar kılsa diýişlerine diýen aýdymyň sözleri kiminki? 4 variant berýän. Ne sada bilýäntiňe Çar Nuri Funky. Çar Nuri Funky. Dör derýadan çyka bilmez. Nadar bilýändem. Nadar kılsa diýişlerine sözleri kiminki? A. Magtumuli, B. Molanefet, Ç. Kemine, D. Mätäji. Mätäjiň kimi? Anyk jogabym şomy? Hiç kimden kömegim sorajak däl. Ýokmy? Ýok. Şeýlelik bilen mehman tomaşaçylar gepleşigimizde ilkinji ýeňiliş boldy. Rahman Hudaýberdiýew birinji tapyryň üçüncü sowalynyň dogry jogabyny bilmek başarmady. Nadar kılsa diýişlerine diýen aýdymyň sözleri Molanefet'inki. Birinji tapyryň soňky sowaly Didar Muhammed size de şeýle. Ol ilan diýen aýdymyň sözleri kiminki? Yine 4 variant. Edilýän ýaly A. Magtumuli, B. Molanefet, Ç. Kemine, D. Mätäji. Magtumuli, Molanefet, Kemine, Mätäji. Näme aýdym? Ol ilan. Mahtumul Qadiýan. Magtumul Qadiýan. Mahtumul Qam däle, Mahtumul ýa-da. Magtumul kimi? Anyk jogabyň şomy? Özüňden bilip aýtdyňmy şu jogaby ýa bir kömek etdimi? Rahman kömek etdimi? Aýa öňi peýgamber. Şeýde we mehman tomaşaçylar Rahman Hudaýberdiýew öz halifasy Nur Muhammed Meredowyň ogly Didar Muhammed Meredow ýalňyş jogap berdi. Birinji tapyryň üçüncü sowalyny Didar Muhammed bilmek başarmadyň. Ol ilan diýen aýdymyň sözleri Molanefet'inki. Molanefet. Aydımdan kim after Molanefet. Şeýlelik bilen mehman tomaşaçylar bil ýyllarlaryň zihin bäsişigatly gepleşigimizden 14-nji sanynyň birinji tapyryny tamamlaýas. Biraz soňra biz ikinji tapyrymyza başlarys. Bir ayrılık için seni sevmedim. Hani adı gözlerim şonu görmedim. Bulaşıp yollarda
Düşünsene dünya ve paslı geçer. Buluşup yollarda, yatlar bir yerde. Düşünsene dünya ve paslı geçer. Ne yara halim var, ne de karana. Ne yara halim var, ne de karana. Geçer Allah'ım, geçtin bu dünya. Yine de değmene barısı var yar ben. Geçer Allah'ım, geçtin bu dünya. Yine de değmene barısı var yar ben. Senin ayrı kaldım, sensiz yaşadım. Ne atam var, ne de kardeşim. Haçan görürün, güler yüzümü. Ayrılık derdine sallardın beni. Haçan görürün, güler yüzümü. Ayrılık derdine sallardın beni. Ne yara halim var, ne de karana. Ne yara halim var, ne de karana. Geçer Allah'ım, geçtin bu dünya. Yine de değmene barısı var yar ver. Geçer Allah'ım, geçtin bu dünya. Yine de değmene barısı var yar ver. Yine de değmene barısı var yar ver. Barısı var yar ver. Barısı var yar ver. Mehman tomoşaçylar, siz gelirlerin zehin näsəşiga atly gepleşimizin 14-nji sanly tomoşa diýäňiz mihmanlarymyz Rahman Hudaýberdiýew bilen Didar Muhammed Meredow. İkinci tapqırın birinci towali şeýle. Indi bu ýerde size hiç gili variantlar hödürlenmeýär, jogaby özüňiz bilmeli, kömeklerimizden badyr, arkan ulanyp bilersiňiz. Mahmud Zamakşar diýip bir türkmen alymy ýaşap geçipdir 11-12-nji asyrlarda. Ol Arap gramatikasyny esaslanýar, hadaplanýar. Oňam bir näçe ajaýyp kitaplary bar. Şol kitaplaryň birem ýaşy dadalaryň bahary. Türkmen alymynyň Arap diline ýazan şol kitaby şu garaşçylyk ýyllarynda türkmen diline terjime edilip türkmen okuyucularına ýetirildi. Şol kitapdan hem şeýle bir maglumat size taýinladım. Ünsep dinlen. Hedret Ali, koy Allah onun yüzünü nurlandırsın, şeýle diýipdir. Senin dostlaryň üçdür. Düşmanlaryň hem üçdür. Dostlaryň dostun, dostun dosty we düşmanyň düşmany. Düşmanlaryň kimler? Hedret Ali dostlaryň üçdür diýär, düşmanlaryň hem üçdür diýär. Bunu sanap berýär dostlaryny. Dostun, teň we dostun. Dostun dosty, teň hem dostun bolýar. Düşmanyň düşmany. Teň düşmanyň düşmany, teň dostun bolýar da. Inni ol ýene sanýa düşmanlaryň hem kimler diýip sanýan, şonu sanap ber. Inni teň düşmanlaryň kimler? Düşmanyň ondan dostun dosty. Dostun ora. Dostun düşmany. Düşmanyň dosty. Düşmanyň dosty, ýani düşmanyň dosty, teň hem düşmanyň bolýar da. Ondan ýani birinji aýdanyň. Demem dostun dosty.
Yok. Dostun düşmanı. Dostun düşmanı. Dostun düşmanı. Berekella. Düşmanlaryň hem 3 tür diýer. No. Düşmanyň dostu, kimem dostun düşmanı. Dostun düşmanı o. Berekella. İkinci tapbarym, birinji tawal Didar Muhammed side de şol kitapdan Mahmud Zamakhşaryň Ýaşylaryň Baharat kitabyndan onu da Hedret Ali'ň sözleri getirilýär. Hedret Ali goý Allah onuň ýüzüni nurlandyrsyn şeýle diýipdir. Günler içinde saat çalt geçýär. Ay içinde gün çalt geçýär. Yıl içinde ay çalt geçýär. Näme içinde yıllar çalt geçýär. Mene jogap asır diýär, asır diýäýme. Adamyň durmuşyna değişli. Gün içinde saat çalt geçýär diýär. O. Ay içinde de gün çalt geçýär diýär. Yıl içinde de ay çalt geçýär diýär. Näme içinde yıllar çalt geçýär? Şartlı gowunyň içinde ýyllar çarp geçäýme. Ha? Şartly gowunyň içinde ýyllar çarp geçäýmese? Yok. Bir yıllap, näçe yıllapdan? Saat çalt geçýär. Günler içinde saat çalt geçýär, ay içinde yıl, ay içinde gün çalt geçýär, yıl içinde ay çalt geçýär. Näme içinde yıllar çalt geçýär? Adamyň nämesi atır däl. Adamyň nämesi çalt geçýär? Adamyň nämesi? Ömrü. Ana. Ömrü çalt geçýär. Ömür içinde Ömür yıllar çalt geçýär. Ömür içinde yıllar çalt geçýär. Ola İkinci ýatdan tapgyrym, meňkem ýa. gol oýlapdym. İkinci tapgyrym, Men bildim bolýarmyn şunu. Yok, men ýok, bilmem. Ömür sen çalt- kömek etdiň bolýar. Ha, kömek etdim. Oo. Didar Muhammed'in kakası sana kömek etti, benim Didar Muhammed'e kömek ettin. Geografiyadan, geografiyanı gowuryan diýip eşitdik. Tayland'ın paýtagty. Tayland paçalygynyň, Tayland paçalygynyň paýtagty. Nere? Paýtagty. Misir. Misir mi ka? Ene mehman tamaşaçylar Rahman Hudaýberdiýew Tayland'ın paýtagty Misir diýär. Beýtme o ya. Değişip diýdim da ýok. Değişip diýdiň näme? Ha, ola Değişip ya. diýdiň gitdinmi? Evet, değişip diýen onu. Değişip diýdim. Ondan Tayland'ın paýtagty. Ben bilýär. Bilmem o. Kömek etsin. Tayland'ın paýtagty. Tayland'ın paýtagty. Bilemokmy? Tayland. Tayland. Xitayça burada, çoğu meýis burada. Ne? Dilim ucundan aýa. Diliň ucundan O. kömek alay Pekin. bolmasa. Pekin. Ha? Pekin mi? Ene Didar Muhammed nereden geografiyeden ikilik alandan suud etdi. Pekin. Tayland'ın paýtagty Pekin diýär. Ola Xitaýyň paýtagty nere onda? Pekin. Iklim bir mi onda? Yok. Şumartı diýen sama bilmem. Ya bilmedim ben. Bilmedim. Yo, kömek alay bilmedim diye geçilme de. Bir topar kömekleriniz var ha. Tinne değil ha. Instagram'a girecek mi? Yok. Ya bir yerine can açacak mı? Yerine daha şey diye. Hani? Yöne daşını eştirer yala getkin var mı? Var. Öyle. Kime can ediyaz? Geografi mi olma mı? Böyle. O 8 PMK can et. Selamun aleyküm Atacan. Var. Kovmaya da. Atacan Eyüp mü? Hani meşgul Atam. sağlarına Atacan Eyüp. Geografya yok da. Geografya. Tayland'ın paytahtı nere? Tayland mı? Yok, Tayland'ın paytahtı diýende. Oo, nere şu? Bilýär. Daha şey diýär diýip sana dendir. Tayland öýle paytahtı däme o. Men geografya. Ne meşgul sağlarına Atacan Eyüp. Tayland'ın öğüdü paytaht değil mi diye. Tayland paytahtı tutuş bir yurt. Bile. Onun öğüdü Bilmiyorum, paytaht o- diye. Berekelle Atacan Eyüp'u. Bilem okma geografya ne? Yedil diyenler bilmeseler. Yedil Norvegiyan paytahtı nere? Ay, onu bilemem. Ay ho, ay masaret. Türkmenistan'ın paytahtı bilen de mi atam? Vallahi. Böyle. Kömeği de yok. Yeni bir kömek alacak mı? Ne mi? He, dur. Ha, iki yedek can edip bolan ok. Uy, bolan ok. Bolu can motordun ne? Bolun. İnternet ulgamın İnternetten. Instagram'da gönüye. Menkiden çıkalım mı? Ha? Meňe adalamdan sonra almaya, seňe adalamdan sonra almaya. Ay bon.
Menkiden sonra. Daha sonra. Häzir onu Instagramda göni ýaýlama çykýas. Mehman tomaşaçylar. Salamu alaykum. Ana şu wagt ýyllarlaryň dekin bäsçiga gepleşiň 14-nji sanyny ýazgy edýäs. Mehmanymyz Rahman Hudaýberdiýew bilen Didar Muhammed Meredow. Taýlandyň paýtagty nire? Sowalyň dogry jogabyny bilmek üçin Rahman size ýüz tutýar. Enede Mekan 7011 diyen iyileşimiz belli Bangkok dip cevap verdi. Mekan 7011. Rahman'ın Instagram sayfasına yaz. Rahman sana bayrak verir de. Berekallah. Bangkok. Bangkok. Gör ya. Bangkok. Men gittim yankı diyecek bolmadı. Yadım. Benim uzunla dedim. Benim uzunla dedim. Bol ya. Safar gittim ya. Bol ya. 2 safar gittin Tayland'a. Paytadın gam nereden ayda ölmedin. Berekallah Rahmancan. Didar Muhammed Meredow size de geografiden şeyle soval. Vietnam'ın paytaxtı nere? İnternete girmesek bolmuyor. İnternete girmesek bolmuyor? Böyle bir Sorap bilýänmi? Sonra. Ya jaňa soraýyn. Jaňa soraý. Kime jaňa diýäs? Bir taň. Atajan Eýuba bar diýämi? Ýok. Maslar etdi. Alo. Salamu alaykum ana gowma. Waleyküm selam. Amşumat mergen agan gepleşigini notýurs. Bir sowal berdiler. Vietnam'ın paytaxtı nere? Vietnam'ın paytaxtı nere? Vietnam'ın paytaxtı nere? Vietnam, Hanoi. Vietnam Hanoi? Hanoi. Ha, Vietnam Hanoi. Vietnam'ın paytaxtı nere diýdim? Hanoi. Hanoi? O. Nämen Hanoi? Berekallah, da bol taňa ýakyn. Sağ bolan, taňa ýakyn. Tamam. Ene şeylerim anam kömek bilen Didar Muhammed Meredow dogry jogap bilme başardy. Vietnam'ın paytaxty Hanoi. Hanoi. Bir mahallar Cuma ýazmatynyň boş olan bir oýuny bardy. Bilýänmi? Geografiden sonra beremene. Vietnam paytaxty nere diýär? Moğolum soraýar okuwçydan. Ay bilemok diýär. Bilmesen häzir gözüň oýaryn diýär. Hanoi'da diýär, bildim geçdi. İkinci tapkırın üçüncü tovaly, yani jemneýiş tovaly, soňky tovaly, sen üçin şeýle Rahman Hudaýberdiýew. 20 minut bir sagadyň näçeden näçe bölegi bolup durýar? 20 minut. Bir sagadyň näçe bölegi bolup durýar? Näçeden näçe bölegi? Birden bir, ikiden iki, üçten bir, soňalak, dörtten bir. Ay 4'ten 20 minut. 20 minut. Bir sagadyň näçeden näçe bölegi bolup durýar? Ay 3'ten bir bölegi bolup. 3'ten 4'ten bir bölegi bolup bilýärdi. 4'ten bir bölegmi, 3'ten bir bölegmi? 3'ten bir bölegi. Bir saatda näçe minut bar? Bir saatdami? Bir saatda. Rahman. Saat 60 minut bar. 60 minut bar. 60 minut bar. 60 minut. Ondan 20 minut bolýardy. 3 bölegi. 3 bölegi bolýar, 3 bölegi bolýar. Alzyraýan Rahman. Pikirlendi. La. Alham birden gelýän. İkinji tapyryň jemneýiş towaly Didar Muhammed üçin şeýle. Birden ýüdeçenli jemi näçe dokullukdan bar. Birden ýüdeçen hasaplandy. Dokullukdan näçe dokullukdan bar? 9. 9 tanymy? Hansa anap ber? Aýta aýtymdan bar. 9, 19, 29, 39, 49, 89, 99. Näçe tane dokulluk bar? 10. 10my? Anyk jogabymy? 9, 19, 29, 39, 49. O 99'dun öňündäki dokul näme? 2 tane dokulluk bar. Ha? 10. 9, 19, 29, 39, 49, 59, 69, 79, 89. 99'da da 2 tane dokulluk bar. 90'ın adam dokulluk bilen edilýär. O. Dokul-dokuda? 11. 11. 11. 11 mi? O. Belki başga da vardır. Ýok. 90'da 2 tane sany hadapladyňa, 90'naky dokullugy hadapladyňa. 9, 19, 29, 39, 49, 59, 69, 79, 89, 99,
99. Yine bir 9'dan başlayan 11 oldu. 11 bolýar. Boldy, anyk jogabyň. Hiç kimden kömegim aljak däl. İkinci tapqyrın soňky sowalyny Didar Muhamedcan bilmek başarmadyň. 100den birden 100 çenli jemi 20 sany dokulluk bar. Nädip? Ony el bolýar. 9. 19. 29, 39, 49, 59, 69, 79, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99'dan 2 sandan bolup gidýär. 20. Ene şeýlelik bilen mehriban tomaşaçylar ikinji tapyrymyz tamam boldy. Biz bir näçe wagtdan soň üçinji tapyrymyza başlar. Mehriban tomaşaçylar, bir gepleşigimizin 3-nji tapyryna başlaýas. Rahman Didar Muhammed 3-nji tapyrda sowallar, foto sorawlar bolar. Paýhas çeşme adly kitap bar. Gadimden gelýän türkmen nakyllary, atalar sözler, paýhaslar jemlenen. Haýsam bolsa şu suraty goşýan, suratlary, sözleri goşýan bolan, haýsam bolsa bir atalar sözü ýa-da nakıl emele gelmeli. Rahman denen başlaýas.
Ine suratlara hemem sözleri ünsler. Birinci suratda näme görýän? Birinci suratda ýankyny bulutlaşyp duran garaňky. Garaňkylyk. Garaňkylyk. Indi bärde aşakda bir zat ýadylgam. Näme ýadylgy? Rusça. Näme diýýär? Dobry вечер. Добрый вечер. Ni вечериňem aşağı çydylypdyr. Diýmek näme ünsürmeli? Вечер sözüni ünsürmeli. Doğrudanmy? Вечер näme türkmençe? Вечер. Akşam. Akşam. Indi deret. Birinci surat akşam diýmek aňladýar. Ikinci surat näme? Çörek. Çörek, nan. Nan. Akşam, nan. Nanarda iki tane İngiliz sözü var. Akboda etrafının bereket ovasının nakı 11. orta mektepte İngiliz dilinden kim okuttu? Biz de bağımı İngiliz dili okuyalım. 10. mektepte vardı. Demek 11. mektepte bağım yok mu? Little. Little demek näme? Diyecek olma. Diyecek o dilinden alma. Little demek näme? Kiçi az demek. Az demekdi. Ne soňky söz näme? Eat. Eat. İt diýen sözi Rahman Hudaý berdi. Eat diýip okuýar. İt demek näme? İt. Çörek näme dilýär? İlya. İmek. Indi ýadynda sakla. Ýokarky tetir şeýle boldy. Akşam nan, az, i. Ondan. Naşaky tetir geçýär. Surat. Näme görýän? Bagçylyk ýa garly. Gar. Diýmek ýylyň haýty pasly. Kış. Diýmek kış. İkinji İngiliz sözi var. Näme? Türkmençe gaýyn. Sorrow diýmegem nämeden bilemek, dogrymy? Ýok. Böyle onu geçýär. Indi soňky surat näme? Aşağıdaki birinci Thomas Basel. Yok. Thomas'am derle näme? Ýaz pasy bolýardy. Ola kış, Ýaz bolýar. Ýa-ki o İngiliz sözüm näme diýdik? İ diýdik, imek. İmek. Indi şu ýerde sen diňe sorrow diýen sözi bilmedin. Ýöne ol ýadyr ödödünden gelir. Ýokarky tetir goşýan. Akşam nanany az i dış. Gışın nämetini ýaz i diýär. Gışın nämetini ýaz iýmeli. Akşam nanany adi. Gış falan dadyny ýady. Nanany bilýän adam. Aýny gışyň soğuny. Soğun däl. Ne meselem ertirin nämetini ýeme diýär. Aýny gışyň soğuny. Söyleme. Soğuk. Sorrow diýmek soğukdur diýärmi? Nanany hemem şo kapeleşmelim da. Nanany Gış. Gamny. Gış gamny. Ýady. Ýady. Gış gamny ýady. Akşam nanany adi, gış gamny ýady. Dogrymy? Ay berekella. Bilmeýdi ýa-ni. Ay doğrudan. Didar Muhammed sana ne şu atalar söyleyeyim. Başlayalım. Suratda näme görýän? Türkmen alabaý. Demek Türkmençe näme? Umuman näme? It. Rus sözi var. Nesditse. Näme? Nesditse. 42-nji mektepde rus dil mugalliminiz kimdi? Şu ataçyň ýoly oturandyr. Nesditse. Nesditse. Näme diýmek? Rusça da bilen ok. Bolýa, Rusça bilen İngilizce bileli. Aşağı tetir. Owner. Näme diýmek? Owner. Ha? Owner. Bilen ok. Owner. Näme diýmek? Terjime. Indi bolýa, otada rus söz. Qatra oku, hidret kulöli. Ya onu okuyacak. Studies. Studies. Ne studitse? Utanmadlık. Studies utan. Kömek edýän. Indi şu ýerde ýekece İngiliz sözi galdy. Dogrymy? Indi goşaly, şol İngiliz sözi ödödünden gelir. Itten
Utanmasaňam, Tanmasaňam, nämesinden utan. tanmasaňam. Ittiň nämesinden utanmaly, ittiň özünden utanmasaňam, nämesinden utanmaly? Itten utanmasaňam, eýesinden. Eýesinden. O näde demek eýesi demek. Aa. Itten utanmasaňam, eýesinden utanýar. Awraýdy. Itten utanmasaňam, eýesinden utan. Sappa men kömek etdim eýdi ýani. Ay, kömek edip bersen tu. Hagargan kömek etdi adam. Indi başlaýas Rahman Ünsür. Birinji surat näme? Çemçe. Çemçe. İkinci İngiliz sözü gelýär. Näme demek? Vitini. Ha? Vitini. Vitin. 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 With diýen sözü Rahman da berdi. Vitin ni okaya. With. Bolýa nämeden soň bilersiz. Çemçe with Aw. näme surat görýän? Ýokarda. Zat aş. Aş. O yerde de İngiliz sözü var. Give. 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 Bermek. Give. With demegen bilen demek. With bilen Oh, give Give bermek. berme. Indi seret goşýat ýok korkun goşaly. Aw. Çemçe bilen aş berip indi berde çemçeň nämesi görkezilipdir? Strelka. O ne şo görkezme nämäni görkezýär? Çemçäni var. Çemçeň nämesini görkezýär? Niresini görkezýär? Sapını var. Sapını. Aw. Çemçe bilen aş berip sapy bilen indi surat näme? Göz. Göz. Ne vıkalvay. Näme demek? Ne kaldı. Sapy bilen göz näme? Indi öz adam gelmeli. Çemçe bilen aş berip sapy bilen göz. Göz. İmet. Ne vıkalvay imet Ha, mi? yo. Ne kaldı. Çemçe bilen aş berip sapy bilen göz. Gör. Käbir gözün näme daýar? Gör. Aw. Çy Görüçü da gözünün görüçü. sapy bilen gözüni Çıkarma. çıkarma. Çemçe bilen aş berip sapy bilen Gözünü çıkarma. göz çıkarma. Göz Çemçe bilen çıkarma. aş berip sapy bilen göz Göz çıkarma. çıkarma. Kemal bir kömek edýär. Aw. Dilini alýar da minnet edýär, ýene edýär ýa-da kömek edip etjek bolup aýta ziyan edýär. Şonlar zatlarda ulanýar da. Ananna Didar Muhammed Ünsür. Rus sözü var. Birinji. Näme? Okany? Zavisnik. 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 Surat var. Näme surat? Ağaç, bağ, bakça. Bağ. Bağ. Ana zavisnik näme türkmençe? Sözlük. Zavisnik bilen näme näme? Näme? Orsudan kâne urum yok. Orsulan urun yok. Bolýar. Zavisnik. Bakhil. Bakhilin bagy. Bakhilin bağı. Anan ýokarky tetirde iň soňky surat näme? Bir zat gögörjek bolup duran atana çekilip de diýmek gögören ok diýen manyny berýär. Bakhilin bagy. Gögören ok. Gögörmez. Gögörmez. Аны berde ýene aşakda gögörüpdir. Gögörse de Bimiş verme. miwe bermez. Miwe bermez. Dogry. Miwe bermez. Fruit emem give. Gör. Bakhilin bagy gögörmez. Gögörse de miwe bermez diýär. Ha. Rahman Hudaýberdi gowy soraw düşdi sana. Hani bu aýdymçylara tanaýardym, dogrymy? Aw. Ýok korky tetirden başlaýar. Kim ol? El gitaraly aýdymçy? Ali. Ali. Ali'nin adyny alýan. Ali. Indi ýok korky tetirde rus sözü var. Okony? Mest. Mest demek näme? Mest demek ýa-da. Aydım. Ay. Ne mehman adamlar Rahman Hudaýberdi. Aydım. Mest diýen sözü aýdym diýip terjime edýär. Ne? Mest. Mest. Ha? Ay. Ay? Ay. Ay dedi. Ay diýip terjime edýär. Yok, o mest. Gene mormallal bular näme Türk seriallaryny görüp Hakykatda. Türkçe düşünýänler. Türkçe bilýär, Türk görüp Türkçe konuşuyorlar ama Rusça söylemiyorlar. Ben Türkçe bilemem. Mest ar demek. Ar. Birinin ar alacak böyle. Ar. Ali. Ar. Aşaktan. Aşak getirdi kim? Atacan. Ahmet Atacan. Ahmet diýýärler. Olam etmedi yani. Hareket. Ali'nin arny
Kimden çıkarma? Ahmet'ten çıkarma. Ali'nin ağrını Ağrını Ahmet'ten Ahmet çıkarma diye Be. Türkmen halkı. Ali'nin ağrını Ahmet'ten çıkarma diye. Kemal internet ulgamını keviri kimdir birine kahar geliyor. Yonu onu fiinden çıkarıyor. Sonra idiliyor da Ali'nin ağrını Ahmet'ten çıkarma diye diye. Sabırlı, geçirimli olmalı. Geçirimli olmalı. Didar Muhammed yine de it Rus sözünü oku. Proklyasiya. Aşağıda möcük. Onun planlar etme diye. Doğru değil mi? Etme diye de etme. Ne? Proklyasiya ne mi? Hani var tercüme edin tane ne mi deyip fikir ediyorlar. Bir gep yaşayız. Gıdıklanır alayım. Tomaşaşılamadan bulsun edilir. Proklyasiya ne mi? Bolup bilir. Rahman Udayberdiyev, Didar Muhammed Meredov. Proklyasiya ne mi? Çalaca verem. Çalaca? Çalaca burada. Qarri. Proklyasiya Rahman Udayberdiyev fikrini ora qarri. Qargama qo'ydi. Qargış. Ahir studiyan köme ulan proklyasiya näme bilin doğru değil mi? Da operatörler gıyırı oturlar. İnnekedek hormatly Hacı Nurberdiyev Akkepler video stüdyosunun yolbaşçısı. Bu operatörler ayyaňa da teada operatörler oýaňa. Seyretmedim ben. Mehmanlara kömek ediýärler. Bolýa. Qargış. It qargışı kime ýokmaz? Möjegem. Möjegem başga ady näme? It qargışı gurda ýokmaz diýär. Gurda ýokmaz. It qargışı gurda ýokmaz. It qargışı gurda ýokmaz. Ýani Ali'nin ağrını Ahmet'ten çıkarjak bolýanlar Kemal gargynýarlar da. Ona şolary berilen jogap şu. It qargışı gurda ýokmaz. Ine mehriban tomaşaçylar, şunun bilen hem ýyllarlaryň zehin bäsleşigatly gepleşmeden 14-dan tamam boldy. Mehmanlara meşhur aýdymçylar Rahman Hudayberdiyew, Didar Muhammed Meredov köp sagortyn aýdýas. Çaqyly kabul etdiňiz, öden birinji gelekde çaqyly kabul edip öz wagtynda geldiňiz, ýargymydam şeýler şowlu boldy. Aşgabat Meýdan Dinjaş merkezine de meşhur Akkepler video stüdyosyna da öz minnetdarlygymyzy bildirýär. Size de işiňiz üstünlük hoşawadyň ilmidama belentden ýaňlansyn. Nedip boda täze gepleşiklerde görüşelim. Ajaýyp aýdymlaryňyz bilen, hoşawadlaryňyz bilen öz muşdoklaryňyzy begendirip durun. Gepleşikde soralara jogap berip bilmedik diýip pikir etmäň. Tomaşaçylar özüňizi erkin alyp bardylar. Bu näme? Bu tomaşaçylar has gyzyklanýar ýaly, has bir şahatlanar, begener ýaly, gülörler ýaly arasynda bir din zalmanlar, doğru dämi? Bu gepleşik tomaşaçylaryň watandaşlarymyzyň din zalmagy üçin taýýarlanýar. Şoň üçin mehriban tomaşaçylar, mehmanlar plan soraga bilmet diýip öýkökine etmeliler, gatyn görmeliler, erbet tesirlerem ýazmaly däl. Mehriban tomaşaçylar, gepleşik Türkmen Sunugaty atly YouTube kanalyna goýular. Gepleşik hakyndaky pikirleriňizi, teklipleriňizi men Instagram sahypamy özüme şahsymy ýazyp ugratyp bilersiňiz. Gepleşige gatnaşmak isleseňiz, ýagny video sorawlaryňyz bar bolsa, foto sorawlaryňyz bar bolsa, men Instagram sahypamy ýa-da şu gepleşiň elektron salgysy bardyr. Ýyldızlaryň zehin bäsleşigi gmail.com şol elektron salga ýazyp ýollap iberip bilersiňiz. Ýene de gepleşiklerde, ýene kanallarda duşýança hoşta bolun, talypda görüşelim.